Esselamu aleyküm aziz ildeşler. Selamu aleyküm yaşlılar. Aa, Salam, salam, salam. İyileşler, selamun aleyküm. Kemine, salam, Halmurad ağa. Salam, kovmuşsun. Aleyküm selam. Salamu aleyküm vatandaşlar. Taparağı salamu aleyküm. Eminelim. Salam. Sağlık mı yaşım edelim? aleyküm selam. Ovu yaşlılar. Bir tap var. Hadi böyle. Almada. Ya. Daha sağırlı karın nasıl mı da içsin ya? Dayı diysen. Aa, Dım boğu değil, dım ya. boğu. İldeşler yine şunun gel bir soru yazdım size biz kağıt ekranın arkasında gürleşen meselelerimizi ondan sonra ben toplayan şunu soru şekline getirip yazıyan bu tayı. Yanlış siyaset devlet kuruluşuna ne hili bozar deyip umuman soru çıkıyor da yani şu tayda yaşlılarımız ile bile gürleşeceğiz. Hem sizin bu tayda nemeleriniz olur, komentaryalarınız olur hem okarız ve şunun bilen bir bütevi bir neme çıkaracak olursa yani şu tayda ekranda. Fikir. O Sapar ağa sizden başlayalım. Şeyle mi? Ol ya, sağ ol. Kemine söz vereniz için. Yani geber, ya bu arada bir ekranın arasında kendi gururun ettik de. Ne bize ilim, bilim, yukarı oku bilim, onun akademiye var da. Şol bu doktor siyasetçinin eline geçen zaman çöktü, çökürlü. Yani özünü işletip başladı da şolun hem mecetini. Öz nemesine yani şahsiyet kültürünü etmek için, özünü çok rahatlandırmak için. Yine de yani şolar yalak. Öz bir adamın behbidi için işlediliyor da. Tiyatatın şu alıp barlayan tiyatatın behbidi için. Ve şu bu doktor çökürlüyor. Ne şu at ilim bilim düğünden yok diyeceğim. Hiç yanlış olmaz. Onun iktisadiyeti elle geçirdiler. Tiyatatçılar. Tiyatat iktisadiyeti doğru elle geçirdiler. Bir yılın içinde de çok öldüler. Onun hukuk sistemi. O da doğru tiyatatçıların eline o da çöktü. Hukuk değil de adam yoktu. Sudur var hem de zaten kağıdın büyüdüğünde nemeti var. Onun bu da atlan üstünü yapmak için yani korrupsiya var da vurun ediyorlar. Görüş alıp varıyorlar. Ve şu an korrupsiyanın yeten derecesini böyle onu getirip bileyen fikir. Duruşunu korrupsiyadır. Yani 80'ci yıllara iyi de seyredip şurada orada yaşayan adamlar vardır. Karram oldu. Korrupsiya değiller bu derecede büyüğünün ya, bu da onu getirir yarağım değildir. Değiştirir yarağım değildir. 85. yılım şundan alaktır. 90. yılım şundan alaktır. 95. yılım şundan alaktır. Yani ondan sonra korrupsiya karşı görüş başlayan şu görüşün ne neticesidir. Şu atki korrupsiya yetilen nemen nemez. Derecesi. Görüşün neticesidir. Ben başka da adın neticesidir o aydım yok da. Korrupsiya karşı görüşün neticesidir. Şuun kunun korrupsiyonun nemesi. Derecesi. Ya, bu görüşe kimler katlaştı? O adı bellidir. Cemiyet bunu bileyendir. Hukuk korucu uğrundur. Siyasetçiden başlayan siyasetçilik bile anons ediyendir. Hukuk korucular alıp götüreyendir. Onun metbuat, presa, neme dağlandı halkın beynine dindiriyendir. 30 yıl şunlar yara formülü işlendir. Şuun kuna neticesi
getiren yer tutay. Şu dinle şu görüşüp neticesi. Başkalarının neticesi. Şu cemiyet, şu adamlar. Bu düğününe ne yapayım? Bu düğünü şu ben yani yitirdik diyen düşüncemiz var. Samimiyet diye de. İskırınız diye. Şunun hemme adı yalan. Görüşü yalan. Görüşen bolon oluyorlar. Yani 100% yalan. Sebebi görüşülen olsa başkaça olmalı. Yani burada da ne üntverk görün. Benim için Türkmenistan Bağdar iktisadiyetine geçmedi. Onu ilki Türkmenistan gurulunun konstitusyon kabul edilenine şu tayda adalık geçilendir. Bağdar iktisadiyetine geçerdi. Sonra hiç kime meriyenlerle ne mümkün geçmedi. Yani şu korrupsiya var arada görüşü gödevine getir. Şu oğurluk etti, devlet nem etti, soydu, eğitti, beytti diyen hududu ektir orada şu loyalık ürün edip olur mu? Olmaz. Onun bir korrupsiya ile görüştük deyip kahraman olup görülür. Yani hem becedi yalan. 100% yalan, yüzem derler. Devletin malı için canını ortaya koyup yani kıygırıp nemet görün adam mı? Ödlerini alıyorlar. Şunu bile ne diyenem orada yalan, ödünü alıyorlar. Yok böyle de. Ne çok neticesi şu. Hem belada bir analiz vererek düğüne teretmeli. Siyasetçinin eline verilen pudok çökleyendir, çökürleyendir. Bolboda siyasetçinin bu zatları bilen iş olmalılar. Yani bank sistemine siyasetçinin elindedir. Eline orada yoktur bu sistem. Bank sistemi düğünün yoktur. Onun ne siyaset gören adamlar vardır. Şu at takna dahil. Biri şu hatta var arada gurrun ediyenlerdir. Ne için ne sonra verimde cevap koydular. Ya bilen o, ya maksatları başka. Ya düşünen o. Vay olaram şol nemen içinde olan için çıkan için bolmalı mı kendi fikri de da. Ya fikir eden al, bolmalı da bolmalı. Yo şu korrupsiya bolmalı mı kendi fikri eden olmalı mümkün şondan. O başka mesele. Aa. Yöne korrupta var arada görüşün 100% yalanlığını yani ya görüşü yemediyen imitir diye diyorlar. Çınları bile ne diyorlar. Kafi öde mi nanan oluyor? Yani 100% yalandır. Sebebi ya onu isteyen oradan köküne seyretmedi. Ben 30 yıl araştırdım. Bir adamdan bir de siyasi reforma gerek. Şu olmasa bolonok. Bolmadan mümkün değil diyen adamını hiç eşitmediniz haknada. Sapara siyasi reforma diyenizde nahili. Siyasi reforma diyen de şu sistemin düğümünün ütkömesiymiş. Ve benim bir neve aklıma geldi de. Yani revolüsyon değil böyle nokta. Siyasi reforma değil ya şu bu. Yok. Bir neve aklıma geldi de siyasi reforma diyen de siz aydan olmalı yanlış bilmeyen olsam. Siyasetçinin hükümete gelişi yalı gidişinin hem nemesi olmalı kanunu. Benim en ulusu reforma şolu olur mu kendi yani? O gelmeye neme kanun vardır. Yani gitmeye nemeleri yoktur. Şunun hiç kim göreyenem derler. Görütleri geleyenem derler. Bunun tebevini doğramalı adamlardan. O ben tiyatrada geleyen, hükümet uğrayan, ben şeydip ne şu kanunlar ulan geleyen, taylo ulan geleyen diye de. Yani ne edik ki diye. Ne edik gitmeli. O ne yağdaydı sen taşlak gitmeli. Ya başaramak yani astafka vermeli. Yeni şoňa meňzeş nemeler var da.
Şu zatlaryň her bir kagazda düzgünü, tertibi, prosedurasy barmy? Ýok. Oşoň üçin bizim döwlet guruluşymyz tüýünden ýalňyşdyr ýa ýokdur. Döwlet gurulan näle? Döwlet owa hakykatdan hem gurulmadyk. Hökümetiň öz funksiyasy bolmalydyr. Onuň döwletiň gyzyl çydykly fütünleri bolmalydyr. Ýani hökümetiň şo taýyk aýap basyp bilmez ýala. Ýa üýtgödüp bilmez ýala. Dewe günni konstitusiýa üýtgödüp durýar. Ýani başyna geçen adam. Murat Rezzak ildeşimiz ýazýar. Korrupsiýa durmuşyň kanuny ýaly boldy Türkmenistanda diýe. Neme vardı bu taýda men aýdyp geçeýin. Korrupsiýa bir taraplaýyn bolmaýar da. Alyp bermek. Almak, bermek dälmi? Bir taraplaýyn bolmaýar. Ýöne bu taýda esasy mesele, ýani sonra birinci kim berdi? Haýsy tarap bermäne başlady? Kebine ýani döwlet eýeçiliginden ýüze urulany, ýani bazar ykdysadyny geçilende diýerler. Şuňky görülen korrupsiýon nemeler bar, skemalar. 70-80% öz-özünden ýok bolup gidýär. Mehanizm şonuň ýaly o siziň başymyzda. Şu döwlet eýeçiligini saklap ýörendiň esas sebäbi şu korrupsiýa işlemesi üçin saklaýar. Iqtisady reform edilip aýagyny dep duran adam mam görýänem belsin. Gerek gel. Olar ykdysadyýaty pul mu kendi pikir edýärler aň soňa. Sapar. Ýani şu bazar ykdysadyýaty boldy. Bir topor ýani şuňky ýani para berip para alyp demedilip böwrülen dağıtlan öz-özüni ortadan aýrylýar da. Ya oğurluk näme o ýylan demelerem 80-90% aýrlyk gidýär. Oğru gözläp görmäň nemedem, ýani gözleýänler sanam hemme jere adalmalylar. Ýöre şo zatlary geçen oklardy, eden oklar. Şo gurrun nemeden oklarda. Ya Berdi Muhammedow aýyrsalar diýe iktisanak diktatory düzeler diýdi. Yok. Dönün. Adam bilen düzelýän olsa, adam aýyrmak bilen düzelýän olsa geçenem aýtdy. Yani her ýylda näçe ministr aşýar. Adam faktory bilen düzelmeýär, o taýda sistemada bozukluk bar. Onu baran adamam bozýar. Bazar ykdysadyýaty orada ministrlerin eline funksiýa da galan urluk. Diňe guramçylyk nemetinden ýani başga urlukan zat galan o. Şoň üçin geçirmän saklap görler. Onuň bir topar adam göreşen bolup hem göreşýäniň çörek puly. Hem demediýäniň ol işi demäni dületjek emetjek bolup gören demedel. Onuň adamlary näme bölýärler? Bu arasy adam, bu hapa adam, bu gara adam, bu çyara, bu ýene näme? Siz kim o? Ringen mi siz? Ya kim size bolar ýaly hukuk beripdir? Siziň niýräňiz akdy, niýräňiz gara? Sen näme gözüň üýtgeşik görýän bil. Ya lupoty barmy, nämesi bar? Bu nähilek sen adama bular haram diýdi, ýene ýeli hapa, ýüregi hapa, ýenesi näme? O esasy atlardan adamlar pikirini, adyny akdýarlar da bir gara. Esasy zat, ýani siýasy reformany etmeli, bazar ykdysadyýatyny geçmeli. Kanunyň üstünlüğini dikeltmeli. Bu esasy zatlar. Şo zatdan gurrun ne diýen adamyň sany barmak basyp sanaýarlar.
O yankı o kanunu güçlendirmeli deyip ayttınız sapara. Yani hiç kim şu vaqta çelle Üstünlüğü. o üstünlüğüne Güçlü der ya de kanunun üstünlüğü. kanunun üstünlüğü bolan yurda neme diýil ýa-da respublika. Ya respublika sözüne şu vaqta çeldiňe demokratiýa diýip gygyrşýarlar. O demokratiýaň nämeligine bilen oklar aslında. Yani respublika sözem bar bu taýda Türkmenistan respublikasy. O töde ýatlarym çykyp gitdi, aýyrdylar. Mene ulun Yok, yerlerini yok görüyorum. olar ýadyndan çıkaran bolup biler yani siyasi sahna diýip aýtjak da siyasi sahna diýer ýaly bir şoňa geliştirer ýaly adamam yok ya bu sahnada da. Onu da ekrana çıkıp gıyırışıp ekrana çıkan adamlar neme siyasilaşacak bolýanlar diýip aýdaly yani. Şolaryň agzyndan respublika sözü çıkan ok. Respublika näme bu? Yani kanunun o üstünlüğü deyip ayttınız da respublikada hökümede kanunlar bilen çäklendirýän ve adamların hukuklaryny gorayan manysyny berýär. Hökümet yani döwlet däl. Respublikanyň manysy şol. Yani demokratiýa diýip gıyırşýarlar. Demokratiýanyň nämeligini bilen oklar. Bunun ýaly men şu taýdan bir komentar okaýyn, ondan soň Almurad aga aýtjak zat bar bolsa. The Channel video ildeşimiz hormatly watandaşlar, diktatora garşy görüşimizde gysga wagtda sanymyzy köpeltmäniň beýnamasyny düzmeli diýär. O The Channel o yani gowy pikir. Şu mailnamany düzüp pikir berip biljek adam bar bolsa, yani beripler näme üçin bolmasyn? Halkyň pikiri, yani halk tarapyndan pikir. O Almurad aga, siziň barmy aýtjak satyňyz? Men şol Murat Rezagyň beren soragyda şol öňkü korrupsiýa baradaýdy benim soragy. Öňkü okanymmy? Ondan men şoňa jogap berem, ikinji nowatda. Sebäp bärde korrupsiýa ýöreýte döredilen mehanizm bol. Ol Sowet zamanynda ýerki döwürde de şo korrupsiýa ýok diýip aýdyp bolmaz. Ýöne on bir möçberi şuňky bilen deňeşdirende 1%, şuňky 100% diýip barsam. Ýöne şunu ösürip hökümet ya hakimiyeti basyp bararlar, öz peýdasyna ullanýarlar. Näme-de peýdasy bar korrupsiýa. Ol diňe bulara bir aýdaly maddi girdejiden, maddi material girdejiden başga da olary adamlaryň üstünden hökmere barlyk sürmäge ullukan mümkinçilik berýär korrupsiýa. Näme üçin? Sebäp korrupsiýa bir alýan bolsa diýmek, şol ýani parany peşkeşip ýene bir adam bermeli de. Şu prosese bütün halk katnaşıyor Türkmenistan. Biri $1000 verip wezipalyan bolsa beýleki şoň öňüne geçip bolup $5000 verip şol wezipan ýa oň aýagyna nasylşy. Ya biri var bir spravka aljak bolsa nowata durmaýyn uzaklygyny etme şoňa dip aklygyň bolsa $10 goýup gaýdy. Şey dip halky öwreşdirdiler ýa-ni para bermäň. Ondan hökümete ya hakimiyete onun kuralı bolan, cezalandırış kuralı bolan, yani polis bilen prokuratura ya sud işgärlerini ya şol pudokları halkı cezalandırmak ansar. Sen para verdin, sen türmäge gitmeli. Sen para arlyň türmäge gitmeli. Yok gitmejek bolsaň, sen şunça ýene bir de para bermeli. Şeýdip halkyň sustuny basyp muň erkeni elinden alýar. Ýene korrupsiýanyň peýdaly tarapy häkimetdekilerin başynda oturulary şol. Olar aýyrmaýar korrupsiýany ortadan. Tabragan aýsa yglan etdiler, näçe gezek göre yglan etdiler. Ve şondan adam tutanmalýarlar, halka gözetmek üçin. Ýa-da ýene de olar başga kapydan çykaryp goýberýärler de elindäki emlegini. Ýa-da türmede çüýredýär. Prinsipial adamlar bolsa. Şoň üçin Murat kardeş, bu sistemany kökü damar bilen aýyrmasak, korrupsiýa aýrylmaýar o taýda. Bir adam, 10 adam hökümeti ýa bir minister çalşanyň bilen korrupsiýa ortadan gidene. Ana şuny aýyrdy.
Emme de vatan satan programmasy mesela. Ol Justitia ministrine, adalet ministrine ýokary suwdyň başlygyny bagşlan. Yemen Halif. Ama bir sözünle onu katıgowy işlediň mesany yani hormat haty diye izinden sen işinden boş dip boşadyk koýberýär. O nähil böyle işini gowy adam dowam eder da işin. Yok yani başka işe geçýärdi. Başka iş ýokary suwdyň başlygy başga nerede işläp bilsin ol. Ýokary suwdan ýokarda näme var ol jurist. Prezident. Ya yok logika gavat gelen hakda gurban bolen diýän. Oň ornuna da getirip bir ýaşygy goýup dur. Olan şu Azdarhan gözüne seredip oturan 90 ýaly 40 gözüni kırpman ne kasany şu oturda gurban. Ine bilen ine korrupsiýon emesiniň döwletde gurunan schemasynyň ine düýbi şundan ibaret Murat. Ine bu ýanky soňky mesele var aýdylan zat. Şu korrupsiýa garşy görüşmek gerekmi ya gerek dälmi diýilen bir zat bardy. Elbetde gerek. Ýöne onu şu sistema çalışmandan soňra o hiç bir görüşiň peýdaty ýok, boljak onda. Sebäp orduňa başyny çırpanyň bilen köküni aýyrmasaň korrupsiýa pajarlar wese ýene de bir ýyldan soň öňkü korrupsiýa bol. Ine şeýle. Cemiyet men bir üstünü ýetireýin. Yani bizim cemiyetimizi yani hem becedine halk deyip bir umumay diyetse biz bu da men gatyr doğru däm kendiň. Ne cemiyet gatlak-gatlaktır. Ne ýokarky ilmli bilimli yani intellektual gatlak diýeli. Oň näçe derece intellektuallygyny aýratyn gürleşmeler. Onuň bir orta gatlak bardyr. Yani işçi sınıf diýilen ýalar. Onuň aşağı gatlak bardyr. Daýhan onuň işi yani öý hojalykçy. Beýdilendir. Yani şu korrupsiýon schema gatnaşýan ýokarky yani intellektual nemedir? O da cemiyetin bir 3-4 aňry iste 5%-den geçen nokta. Korrupsiýa şu içinde aýlanýar ýokarky 5%. O aşağınaky orta gatlyk, ondan aşağınaky gatlyk korrupsiýa barmy, ýokmy, hökümetiň barmy, ýokmy? Bular näýlik siýasat ýörüdýär. O zatlar bilen kendi işlerim ýok. Görüldüm. O bizden hiç zat çözülenok diýip öz günü güzerany bilen gelip gören demeler. Haýsy gatlak ortakmy? O ortaky hem aşağı gatlak. Ha. Olar telewizora da ýapdyr. O näme etmedi. O tiýatratyň bilen bir işi ýokdur. Gaziýet jurnalym okyanlardyr. Sowet döwründe de şeýler ekdi. Hemme zat şu ýokarky 5%-niň içinde aýlanýarlar. Yani korrupsiýa, oğurlugum, doğurlugum, yani korrupsiýa garşy göreşýänem şolardyr, yaradýanem şolardyr. Ýöne hemme zat halkyň adyndan gürlenýär-de. Ýok. Aşağı halk, sen korrupsiýaň bilen bir iş ýok, nämedigini de düşünenok, düşünjegim bolanok. Öz çağa çuğu hojalygy bilen başagaýdyr. Tiýatratyň bilen bir iş ýok da. Türkmen o da bir betbaççılığın bir görünüşü olun yönü. Hakikat şu da. Yönü şu at oynayanam aşağı atlaktır. Yok korku atlak değerler. Yani şu 5% diyen atlağımız var ya. Oynayan şu değerler. Orta aşağı atlaktan vardır. Yani oynayan adamları görmüyoruz da. No. O sebebi o da değinatını değen son. Onları yaşar yalan etmediler de. Nur ýalar etmediler. Ýöne şu ýokarky 5% bardyr. Ene şu nemetine gelende şular intellektual potensialli ýerde bu 95% jahil. Yarım towotdur. Yarım towotsudur, has erbetdir. Ne bizim betbaççylygymyzdyr şu. Yarım towotly onuň ştampawat edýärler de. Yani Türkmenistan'ın alım bilim, ýokary bilim akademiýasynda çenli yarım sowat nämen fabrikasydyr. Ýöndürýän ýönümçiligidir. Oňa bir ýöne ýeke soraw
Şoňa jogap bolup bilýär-de. Ilym, bilim, siýasatyň elinde näme üçin şu elinde bir siyasata hizmet etmeli, siyasi ideologiya hizmet etmeli diýilen soru goýup bilmedik, ilmi, bilmi, ýa-ni ýokary bilim bolsun, orta neme bolsun, ýa bilimlikden, ilmlikden çykýan, öz-özünden çykýan. Sebäbi ol bir siyasi ideologiya hizmet edýän guruluşy öwrülýär. O ideologiýanyň nähilekdigine görüp dursun. Bir adamyň şahsiýet kulty ideologiýa. Şoňa garşy durup bilmedik, akademiýa bolsun, ýokary okujaý bolsun, orta bilim neme bolsun, şoňa hizmet edýän bolsalar, diýmek. O sowat bilim, ne sowat, ne bilim. Sapara Bayramhan illeşimiz ýazýar. Sapara gaty dogry hemme zat ýokarky gatlykda bolup geçýär. Häzirem şol ýagdaý dälmi diýär. Ýokarky gatlykda ende ýalňyş düşündýär. Bu hökümetde oturanlar mı kendi pikir eden olmagy mümkin? Olaram ýöne bilimli okuly, ýa-ni men aýdyn topara giýen diýen adamlary deme diýe gözümde tutýanda. Alymly bilimli, sowatly adamlar. Şolar şuun ýa-ni krugun içine girmeyen orada erti biriyede. Yani alışveriş şu atların içinde oluyor da. Odan bir dayğanı getirip minister eden oklara. Ya bir rabotçunu getirip minister eden oklar. Ya reaktör eden oklar. Şu yokorku ilimli bilimli atların içinde aylantığı da. Yama kemine men ştaýda şol respublika sözüniň näme üçin Türkmenistanyň sözlüginden ýa dolanýarşylan çykarylşy barada biraz öz bilýärlem aýdyp beren gysgaça. Täp şol Türkmenistan garaşlyga çykýança respublika formasy, dolanýarşy formasy. Ondan bizim konstitusiýamyz 24-nji ýylda kabul edildi. Sonra şo Niýazyň 92-nji ýyllarky maýdaky konstitusiýa soň 93-de soň ýene-de täşuguna çel 6-7 gezek çarşylan konstitusiýamyz bar. Ýöne şolaryň hiç birisinde de Türkmenistanyň ömesi durumy beýan edilgide respublika sözi ýokdur. Ýöne Türkmenistan döwlet diýil. Nähil döwlet bolýar. Ýene bizim çep gapdalymyzda barny Eýran islam döwleti. Ýene oň eýem strukturasy belli. Denizin aňyr ýüzünde ýa bäri ýüzünde beýleki SSR respublikalaryny olar. Ene plan Azerbaýjan Respublikasy, Kazakistan Respublikasy ýa-da Russiýa Federasiýasy ýa-da federativ döwlet bolar. Bizde Türkmenistan, diňe Türkmenistan ne koydular? Dolanýarşy formasy, prezident formasy. Diýmek, diňe şo bir adam şo döwleti dolanýarýan diýen manyny berdiler. Ol bir eger şonu kanunluk daýnazardan şu düýbün dörjelep seretsek monarxiya döwleti ýalyk padşahlyk bolýar faktyst. Eger bir adam bütün döwlet dolanýarýan bolsa. Hatda şuun kunyň monarxlaryna da şol Gurban Gulyň hyýaly hukuk ýok, öz halkyna olan edip bilýän işi ýok. Ol bir diňe bir ýa-ni göz üçin wezipe bu solan etmek üçin ýa bir gadymata hormat goýulan bir wezipe diýip düşünýän. Olaň eline siýasy rolum ýok, olaň eline döwlet dolandyrmak hukugum ýok. Yani şo представительский funksiyası vardı. Enne şol respublika sözünü bizden ayırdılar. Halkı şonu yad ettiler, bilmesin, eşitmesin. Enne şu mahal tayyarcak toprak vardı. Gurban Gulyň özü çiğnem, oğlu çiğnem. Erti men şunu padşahlyk etjek diýdi. Ona garşy boljak zat ýok. Respublika sözünü respublika halkyň döwleti bolýardy. Latinden bäri geçen. Hanonny halk berdi. Hanonny halkyň konstitusiýasy. Hiç zat ýok berdi. Şol şol halkyň aňyny garşdyryp respublika sözüniň aslyny ulanmakdan aýyrdylar. 30 ýylyň dowamında. 30 ýyllardan 29 ýyl bolýar da şu. Ine şo biz eger gaýdyp geljek bolsak, onda biz şo respublika sözüni biz täzeden dikeltmeli Türkmenistan. Eger hakykatdan döwlet ýurt halkynky bolsa, onda biz respublika adyny ulanmaly bolar. Men şeýdip düşünýär. Halmyrada ol içeridekiler düşünükli. O daşında da nemedip görenler var da. Gülesim geliyor her gezek şolar ýadyma düşende.
Respublika sözüne ulanmayalar ya bular hiç bilen oklar ya da bilgeçleyin ulanmayalar. O demokratiya sözünü ağzamadan yok. Yurdun daşını akılarım, sol 30 yılda yaratılan siyasetin neticesini düşüncesi ağını bulaşan adamlar deyip düşünüyor. Eğer anırsa bilen so yurdun şu malki gelip düşen yağdayımızda situasyonu görüyen bilen adamlar orada söyledilen işten hiçbir bilen alaşma hakkı yoktu. Yo, men halk var adaydım yok bu tayda halk namyağdayı düşünüklü yani köpüsü soğutsuz deyip aydayın yani. İnansak da. Ekrana çıkıp onu etmeli deyip görenler var ya. Amrada. Demokratiya sözünü aytmazdanım. Respublika sözü geçmeli de. Mesela Amerika'nın konstitusiyasında demokratiya sözü neme geçen değildir yazılan vaxtda. George Washington'u prezident eden vaxtları. Yani respublika sözü geçe. Qayta. Şonun ýaly demokratiya soň şu respublikanyň käbir kemçiliklerini ayırmak üçin goşulan. Şonuň üçin bir demokratlar, bir respublikanlar gelýändir. Amerikanyň saýlaw sistemasy has başgaçadyr ýani. Ve şondan aýdýanda demokratiya da sol respublikan bir guraly sol döwleti dogry dürüst dolanyrmak üçin ulanýan guralyň bir demokratiya diýilen o döwlet dolanýarsy däl aslında. Ol bir gural. Sol adamlaryň hakyny, hukugyny berja etmek üçin, adamlara hormat goýmak üçin we döwletinde bir azat erkin ýaşamak üçin şu goýulýan bir yglan edilen şertleriň birine sol demokratiya diýilen ýetgeşikdir. Dünýäwi döwletde demokratik prinsipler var. Dini döwletlerde dini prinsipler var. Her bir aýly-saýly bolup bilir. Ýöne şol demokratiya diýilenden ol döwletiň diýibi däl, döwletiň diýibi respublika. Döwlet halkyny kabul etmeli. Padşalyk bolsa başga gurur. Ýöne biziň döwletimiz bu da şükür dünýäwi döwlet diýip hasap edilýär Türkmenistan. Dolanlyş formasyň dünýäwi. Onu näme olar özün hanyal padşahyal alyp berýän iksan soňky. Ýene atlaryň tutazym bilen akýar. Ýene şol kıznyň eden oýly halkyna şu güne düşürdiler. Biz resmi ýagdaýda azat erkin Türkmenistanyň raýatlary bolupdyr. Emma faktyski biz şol iksan adamyň gulya, şol adamlaryň arkasynda döredilen rejimiň guly bolupdyr. Elimizde diňe zanjyr görnen atdy. Ya şular şutaýdy bir kommentariýany okap geçeýin. Hani? Coca-Cola diýen bir ýyldaşymyz ýazýar. Nädip halky Zavostovka çykarmaly, ýurdun içine şoň maslahatyny edäýseňiz diýipdir. Ben onu ýöreýip okudum bu taýa. Coca-Cola ýyldaşymyz halky Zavostovka çykarandan soň halk näme etmeli? Zavostovka mesela bu gysga wagt edilýän ve netije alınýan bir prosedura da. Ondan soň bir giden prosedura başlaýar. Ve şu ondan soň bir giden prosedura taýarlanmak üçin şu zatlaryň gürrüňi edilmeli. O ýalňyş siýasat meselesi. Indiýen bir soru var. VIP ýyldaşymyz ýazýar. Saparagy doğru ideologiýany nähil saýlamaly diye. Benim pikirimçe gaty gowy soru. Biz ideologiya ýoklugundan çykdyk da. Türkmenistan. Şunky bar ideologiýa diýip, onuň ideologiýa diýip atlanyp boljak gal, orada bir adamyň şahsiýetini mahabatlandyrmak ol ideologiýa bolanat. Ol diňe tabiýlykdan görünmeli. Eger biz täze aýdaly döwlet gurmak niýetimiz bar bolsa, sistemany kökü damar bilen üýtgeçip bolsa, ene şo taýda täze ideologiýa da çykýar. ideologiýany bir adam aýdanat, mene bütün halk bolup edilýän işe ideologiýa orta halka bähbitli bir gözüňe tutulýan maksatnamalar ene şol esas ideologiýa. Onu bir adamyň aýdany bilen ol ideologiýa bolmaýar.
Neme kemine bir devletin bir ideolojisi bağ olsa demek bir partiyel devlet bolmaly demekdir. O şu korkusu vardır. Şu hopu vardır. No. O ne yani şu at kim dominir dediyen olsa ne çok ideolojisi olsa ne çok ideolojisi bollu deyip kabul ediler de. O doğru da değil. İdeoloji bir umumu bir neme olmalıdır. Yani Döwlet behbitli. prensiplerden ne hukukun üstünlüğü yani insan hakları yani umumi adamların yani yeten nemeleri vardır. Ummatlıkları vardır. Yani adam yaşamalı. Hukuku olmalı, hakkı olmalı. O tevigat olmalı. Bilen yalak. Hukukun üstünlüğü birinci nemedi. O üstünlük, hukukun üstünlüğü insanın hakkını oraya. Esas nemedi. Onun aşağında gidiyor ne yani metbuat adatları. Onun devletin değer kurumların gelişmesi, o da hükmü gerek vardır. Hem de devletin kurumlarının elinde olsa, şolun heni tabi, yani muğdukotun aşağında tanıt edilmeli olsa, yanlış yine de yolun çıkıp gitmek demesi, hopu ulur. Çünkü bir topor devleti değişirler, kurumlar olmalıdır. Yani vakıflar, fondlar, dernekler, asasatçılar, şu mendes bir topor devletin değil kurumlar olmalıdır. O meslek nemelerinden olmalı. Onun praftayuda mendes kurumlar olmalıdır. Onun sindikat değil yani, praftayud değil yani. Cemiyetçilik kurawasy mı? Doğru. Cemiyetçilik kurawasy bolýarlar. Doğru. Onun son ideoloji her partiýa öz bir demesi var. No. Yes var. Onu halk onun hayatını kabul ediyen oldu. Saylawlaryň üstünden gelýär. Onun devletin kuruluşuna hükümetten goran realak mekanizmler olmalıdır. Ya bir devlet için en hoplu bolup bilecek en hoplu deme hükümettir. Onu görüyoruz. Yani iki ana hükümet geldi. İki hem hoplu üstüne hop getirdiler. Adamlarda ulukan hop yoktur. Adamın edip bilecek devleti delili diyani yani kudipet olmadığı adamın ulukan nemi değil. Hop köşktedir. Hükümettedir. Ne şonun gorap biler yalak mekanizmler olmalıdır. Bir halk için, bir devlet için en hoplu, yine orada bir aşansız yani en hoplu hükümettir. Gönüğüm şonun içine gelir, düşmanım şonun içine gelir. Yönü dillerine en goğu sözlerim şolun ağzından çıkyandır. Demokratiya sözüm, vatan için canım verelim diyen sözlerim şu taydan çıkyandır. Yönü dönüklüğüm şu taydan çıkyandır. Biz değil şayadi ne? Yemeğimiz görünüp dur. Bir milletin cenazını çıkarıvermeli ettiler de aşağı. İmam odlap gör şu an. Allah verdi. Gurbanow ýyldaşymyz ýazýar. Önemli bolan cezalandırmak değil, cenayetin öňüne almak öňünde durýar diye. Doğru. Yankı näme gelýär sapara? Näme üçin korrupsiýa bar? Yani sistemaň dogry gursan korrupsiýa bolmaýar. Yani adamlar zordan mecburi korrupsiýa itýäňde. Ýalňyş sistema bilen. Ya da ýalňyş siýasat bilen. Olaryň hem siýasaty şu topragy halka bermezlikdi. Näme yani? Şonuň ýaly diýär.
Enem näme soraw bar atsadykyny? Şu daýawa bir jurnalistlerden biri giren olmalı da provokasyon nemeler yazıp durýar gaýta. Oku provokasiýanam okumak O eýdalydyr. o jurnalistin kimligini bilýän ona. Ýene dem okaýyn sapara sizin üçin. Näme üçin okamaýan sebäp şol bir nemäni gaýta ýazsaňyz spam ýalyk gelýär. Sapara diýe. Tanarsyňyz o haýsy jurnalistleri. Siz Niyazowa Russiýada kwartira almana kömek etdim diýäňiz. Şo zadyň özü diktatura döremäne getirendir diýip pikir etmediňizmi diýä. Yok, men o pikiri etmedim. Şol wagt diktatura ýokdy diýdi. O diktatura da yoktu. Yankı demen bize verilen netihat yani padşah yani yolbaşı, devlet yolbaşı hükman akıllı olayan nedir? O vazifesi için urşup görmeyen daşın olan adam or utanıp demedip görmedi yalak daşın olan diyediler de. Hakikaten utanır yalak yağdayı vardı şu vatlar. Adam elini nahar verip bile noktular. Onu bir devletin prezidentinin çağatı yani başkaları bütükalak yerde yaşap yörse o da devletin avrayı değil. Bir de yönü şolu yalak yumuş uyurdular. Biz onun hüvvetimizi bile etmedik. Ya şu demeyeni biz vermedik. Teklifi yok oradan geldi. Şu meseleyi çözüp bilen oradan çözüm. Olurum kimin çözüldüğünü bilenlerdir. Yani ben kurumoçuluğunu ettim. Hawa. Ama şu yerde menem üstünde olraýyn, paraga degişli soragy maňa beripdirler. Garagymly var, illeşimi. Yo. Sol beripdir, maňa ýazypdyr Hamrada saparagadan soraýsaňyz sol 91-nji ýyldan 2021-nji ýyla çelli näme ykdysady kemçilikler ýa şol başa barmadyklar we owurluklar bol ykdysadyetde şonu aýdyp berýär saparaga. Indi men häzir öz bilen maýdym, soň üstüne özüň ýetirerdiň de, ýeme garagymly watandaş şu saparaga öz işleýän döwrüni ykdysady taýdan näme kemçilik bardy, näme üstünlük bardy, ýygy derli men bilen bile geçiren interwýumyzda on edega gaýtalap aýtdy, öz döwrüne degişlesin. 95-nji ýyl üçin. Ondan bäri men 25 ýyl geçipdir saparaga ol Gostatın başlygy däl, o taýda olan danlaryň hasaplaryny barlap oturýar. Ýöne bizinki daşyndan görýän bilýän zadymyzy, eşden zadymyzy, halkdan gelen maglumaty daýan şo ýurdun içindäki situasiýa baka berär. Mesela hiç kim eline Türkmenistanyň öz içinde ýok ol döwlet statistikasy. Büdjet näme, nirden nemeler gelýär, pul nirden gelýär, nirä gidýär, ondan gurban gulwan tögüre bilmedi. Başa bilýän adam ýok, onun üçin bärde beýle soraw bermek kan yerlikli diýip mene hasap edemek. Ýöne onu soraw saparaga özüne beren bolsaň gowy gördü. Men sahypamda saparaga çykyş edene. Men oň sahypasyna çykyş edýän zat men ýazýan ustroýstwo ýok. Men video ýazgylary saparaga ýa Keminan studiýasyna ýazar geçer. Ene saparaga şol maraly watandaşymyzyň soraw şolary ýaly jogap berdiňem. Bermeseňem özüň bilýärsiň. Men şu köýünü ýazgylamady, Almurada şu kimden çykyş eden nemelerimi täzeden account açyp goýdum. Bizimki de 700-800 tane video goýulunna şu accountda. Onu göz laptop kıyın bolmagy mümkin. Şoň üçin täze account açdym. Şoň adresini şu nemen aşağına kemineden haýyş etsek goýar. Şo taýda ýanky bir ýyl mundan öňkü gaýtalan nemelerimizi 3-den 2-den günne goýýanlar şo taýda. Şo taýda ýanky ýygyň berýän sorawlaryny men öz döwrüme degişli ýadyma düşýän zatlary aýdyp geçýän. Ýanky beýlek nemeleri de bir topar sorawlary şo taýda jogap bar da.
Yani şonu giyirin teredin onu emme da gaytalap durmalı. Onun ben devlet statistika değil. O Floryalak yerlik soru deyip düşünýänden ben ya o ýigit berýän sorunyň mazmunyny manysyna düýbünden düşünmeýän adam. Näle bir adama sen 30 ýylyň nemesinde statistikasyny sorarsyn. Daşa ýurt diýip görün adamlar. Kellen ýerde mi diýerler? Bilmeli sen içinde ýaşap görün adam bolsaň, özüň sowatly adam bolsaň, ýokary bilimli adam bolsaň, o zatlary bilmeli sen özüň yani soru berýän ýigit. Ya da sen bilimiň nemäň hemme zadyň ýalan, boş, gyzyklanmaýan. O statistikaň ýok edilenden bilýän bolmaly. Sowatly adam bolsaň, o näçin ýok edilenden bilmeli. Bizim döwrümizde akademilerde hemme zborluklar bolmaly, stat zborluklar. Çykýardy. Kitap bolup çykýardy özüm. Ýylla çykýardy. Ya o kitaplar mende ýok, men aýdyp biljek gelmedim. Ýöne ýadyma düşýän öz nememde nemeleri bilýän, men 30 ýyldan soň hemmesini bilýän diýmäge de nemem ýok. Bilýänim ne. Ya şolar ýalyk Almurat men jogabyma. Sağ ol Sapra. Aýdyber kemmine barmy taýdy ýenem soralar. Sorular var. Lukman Hekimow diýen ýyldaşymyz ýazýar. Türkmen halky diktatura belet boldy diýär. Indi jemleýici wagt ýakynlaşanokmy diýär. Türkmen halkyna ýüzlenýär ýyldaşymyz. Halka bir ödünün varatdığını düşünýän boldy. Onu jogaby bol oýunadyr. Wagty bir döwür ýetdi, ýöne halkyň oýunlygyna garaşylyp gezildi. Ýöne häzir çellem halkymyzyň köp böle oýunyna gynansa da mene problemi şo taýdy. Onu kim oýurmaly? Menmi, senmi, olmy? Bütün halk bolup etmeli işimiz, watandaş. Yani o taýda soragy beripsiň, elbetde yerlikli soragy. Ýöne şol diýen zadymyzy etjek işimizi berjaý etmek üçin halkymyza täsir etmek gerek, günnelik düşünürip durmamız gerek. Her gün bir adama doğru düşünürip bilsek, bir ýylda bir adam 365 adama düşünürip biljekdi. Olaram özgedegini her bir adama düşünürse, ene bir ýylyň dowamy bütün Türkmenistany biz gaplap alýasa şu düşünjeler bilen üýtgetmekligiň gerekligini düşünürmek üçin. Almurat ýene de bir zat bar da, hiç bir halky ýa-da hiç bir şahsiýeti zor bilen adat dem bagtly edip bolýan näde. O zor bilen edip biz ne etjek bolsak şu zor bilen etmeli. Yani o da bolmaz. Gaýta netijesi başga bolmaga da talap gerektir. Bagtly bolmaga da talap gerektir. Talap aşakdan gerektir. O ýokurdan batyp edilýän zat däldir. Onda ýene de diktaturan bir görünüşünü. Urnar, başka etjek nememiz ýok. Bilem şonu halky zor bilen bagtly etjek bolup dyrjaşyp duramda. O etmelärligini, zor bilen bagtly etmelärligini düşünüp edýär onu. O näme etmelärligini bilýär. O diktaturan aýry bilýär. Bize bir ay yeterlik o şu diktaturan totaýda oturan adamyny aýyrmak. Ýöne soň näme? O soň sizi zor edip bagtly etmelidir. Yani mesele şu taýda. Sapara, yani sizin en gowy gören soragyňyz, menem sorapdym. Ferhat Iklimov ýyldaşymyz ýazýan bolmaly. Sapara diýär, men jurnalist däl diýär. Sizin bir aýdan sözüňiz bardy diýär. Yani men jurnalist däl arkaýyn jogap berip bilersiňiz manysynda berýär-de. Men islesem Sapar tilkini ýok edip bilerdim diýdiňiz. Näme sebäpden ýok etmediňiz? Sag bolun diýär.
Näme ýok edeýin ben. Ben ondan ýok edip ýerine tapar, o tapara gidip bu tapar gelmeli. Ondan men o tapardan gowy tapar bolmam toğra alamatdyr. Şolary ýala hukuk berdiňiz. Men belki olardan berbet bolmam. Yo bir neme bardy ya bir jemlenişip berde oturupsyňyz, şo taýda bir soraw beripsiňiz emmesine. Şo sorawa jogap berip bilmänligi üçin. O Hanmurad ağa şaýatdyr. Bir topar ýanky ýaşullymyz bardy. Naatlaryny tutup oturmaýyn. Ýaşulam diýmeli dälmi kan ýa olara? Ýok, ýaşlary uly, özüne ýaşuly ýetdi. O prezident boljak geldiň diýdim. Bir aýyň içinde, kaýyň içinde bir şo taýyny täzeläp bereli. Bunu tişetlerini çıkaran ok. Yere düşüp otururlar. Ne bir topar adam oturdu. Ne şayatlar gatykendir. Ne emmäňde ýüşüňden aýdyň diýdiler adamlar otur. Yani prezident bolmak üçin görüşemiz ok. Prezident boljakken diýin aýdyň şonu. Bizim şoň onanaly bir kaýyň içinde de şolary ýok edip bereli. Ferhat Yklymow 20 ýyl bundan öň, ýa 15 ýyl bundan öň. Yo 20 ýyl ýaşda ýa 21 ýyl bolan. 99-njy ýyl öýdän ýalňyşmasam. O wagtlar ben ýa guzurly wagtymda ýaş. Bar diýorlar orada. Sapara bir diktator aýyp başga diktator yerine getirmek islemediňiz ýani. Yok, diýende ondan däerlänin şu adamlar netini bilýän-de, samimi däller. Düşünýärmi kemine? O ýanky adamlar arkasyna ýygnajak, ulanjak, emniyeti dänin ýöne niyetlerini ýanky açyk aýdyn ok burada. Bir zatda diýä bolyn ýalan. Samimiyet ýok. Onu şoň ýanky demese açylar sepasçıları ýalak şo soraw berdik de. Prezident boljak geldik diýdim. Kaýyň içinde şo taýyny bir täzeläp bereli. Yo gelinden onu demokratiýany gurup berin diýdi. O tewr olar ýaly mümkinçiligim bardy da sapara. Ýöne şol näme watandaşlar soraw, ay 30 ýylda näme etdiňiz, näme üçin bolmady diýdi. De bolmadyk zat, ine şu ortada durar bir şu haram wazipe, prezident wazipe. Hemmejigem şol prezident boljak, ýöne gynansa şu kursi ýeke bäşdäl. Hemmejigem Türkiýe'ni ütgötjek bolýan adam ýok. Ýok, absolutly şu kursi adamlara tak sataşyk göremok da. Ýok, sistema bardy, harpa maňdalmady. Diňe şol Niyaz Baýyp şoň orunyna geçmeli. O sen plan ministrim bolarsyň, sen o bolarsyň, sen bu bolarsyň. Şu üç topar hersi öz arasyna şu häkimeti paýlaşdylar da. Ýöne halk aýdylman ýok, bu zatlar bu. Şular ýalyp dogrum. Ay bolýar. Kemine, ýanky iýleşimde üstüne ýetireýin. Şo döwürde de ben siýasy reforma etmeden bolanok diýen cümleler ulan ýadymda sözlemi. Ben şu sözlemi men ağzımdan çıkan şu sözlemi Adatlyk radiosyna bermäge cesaretler ýeten ok. Gyrlar tutan ok. Bir siýasata goşulşam ok diýip bagana tap berdiler. O nädip düzeltmeli we soraw berýärler da. Onu sorawna da jogap berýän ben. Siýasy reforma etmeden şo taýda hiç zat düzelýän ok. Ýok, bunu diýme diýerler. Şo ýerden gyrkyp aýrýar. O ýerden gyrkyp aýrýarlar. Hawa, Aýşeler. Ýene eziz ýyldaşlar, o kimin kimligini. Yani şol wagtlardan bäri demedýän bolmaly da. Iň azyndan dil şeytan diýip aýdyp bilýäs arkaýyn ýani. Arkasyna peşelesen onuň içinden nämeler çykjagyny belli däl. Ödem şu sözlemi ben aýdýanymy şu ben goloýumda bolan adamlaň 99% eşdendir, bilýändir. Men şu diýänmem emmejet bilýändir. Ben şunu öňümden gelen türkmeni yani bu ýurt näýlek gor, nädip düzeler diýen adama şu soraw jogap berýärdim de. Bu taýda siýasy reforma etmeden
Şotayda hiç zat düzelmesi mümkün değil. Onun biamçı plan zat ervet dip toruya veriyorlar da. Bu devam etmeliler diyorlar da. Toru veriyorlar. Menden interview alanlarına. Benim ilk siyasi reformu etmeden bu sorunun gereği yok dip aydiyanlar. Onun zat etmesin o yiyorlar sana. Bu yüzümüzden ya Mehmet ya dip onun şoları alak neme diyorlar da. Şu 60 kaydı görüşleri alak. Kemine dinle ikimi de basattı taparağını gürletmek, dinlemek, halka yatırmak olur ya fikrini dinlemeyecek ya ösözünü aytmazak yerde adam bilen taparağa salamasa nerem yok men gowul yani şu taydını halk dinlep ötü aytmalı hakikatten hem sol siyasi düp reforma geçirilmese hiç tat yok diyeni men diri şaya taparağa ondan sol sözü düşünüp taparağa bilen nahil näme durmuşam gorkady otyrdy hakikatten hem sol düp reforma bolmasa hiç tat bolacak galygini hemmemiz göz yetirdik ýöne şonu men keal düşünüp ya şunu halka yetiren adam yok da şu sözü hiç kim diline getirip bilmedi doğrusuna. Bana bu siyasi reformu diýmän näme diýip toryanlar wagtda. Onu ben cevap verdim. Şu düşünmeyen halkın önüne işin yoktur. Olaryň hünäri näme şu sora berýänleriň hünäri näme sapara? Hünäri ekonomist. Ekonomist. Yo. Siyasi reformaň nämeliğini bilen ok. Yok. Ya belli atoyna diýär da bir top. Halk düşünmez diýär bunu. Düşünmedi oturdum dedim.Oluň bahanasy şol halk düşünen ok halk taýýar däl. O halky näme diýerler? Niýatyň sözüni aýdyp otyrsyň. Ay häzir halkymy taýýarda gelşum şeýdäli o dipenem borjum men ýerine ýetirin halkymy taýýarda nesip bolsa 5 ýyldan 10 ýyldan soň eder ine altyn asyr garaşýar biz näme görnäki ine Mercedes diýdi gölel sygyr diýdi halky boş görünlerden doýurdy halka mınany öňüne de oklady halkyň ýanky tornalap geraýyn bilen terýegi ine şeýdip ýaş nesilimiz ýere sokda bir nesil ýok Halmurada halk taýýar däl bolsa şu wagt sag bolsun aýtmasa ýene wagty gelende aýtjagy bildirip durdy şo sag bolsun. Demek yani halka hizmet etmek yani hiç birinin niyeti yok da hem şu daşta öğrenip üşüp diktatör bilen bile gorayan olmalı da ular. Bir cezady amal boldy niýatyň ähli sözünden. Olam ýapysyny türkmen neydi daşary ýurtlarda gezerdi. Öýden biri döşün gaýşardyp gezerdi. Ene türkmen daşary ýurdu bütün dünýä ýaýrdy, hatda Vietnamda da bar eken. Ýöne bu gaýşaryp gezende da bükülüp küýkürüp gezip ýör. Ya 5 ay için iş. 50 döwletde var şu wagt türkmen. Hana 55 döwletde. Aydan bitti de separatayız. Türkmen bütün dünýä ýaýrardy. Öýden ýaşyň gaýşardyp gezerdi. Bu ýaşullar pul çykarany näde barlar, näde gördüň tapara. Şuň gözüme ýaşaýlar ýaşa da. Ýaşullar bilen doşda şo manat çykarany olaryň şuňda şaýlary matda köpük. Şular sizem saklan, menem saklajaktyrym türkmeniň ene emme 2 manada $1 dursun, bek saklan, ýetirämän şu şaýyňyz diýen ýaly gürli adamlar. Heýdere. Ene 2 ýyla ýetmänim 26 000-a çykdy $1 bahasy manatdan. Ýa-ni özüni nasıl öldürme, çok haramlady. Eger diýen sözüniň ýeýdi bolýan bolsa. Häzirim şoňa onyp beriligi atamyz diýip. Atasyny ata diýmeýän adamlar ene Sapar Muradyny ata diýip atamyz diýip. Lenin'e de Lenin babamız diýip görenler hem var. Ay bolýa o Lenin hiç olmany öýdür 54 tom iş ýazypdyr rewolýusiýa barada gören güni var zaten var. Ýöne hiç tat etmez. Ähli taýýarasyň eýesi bolup mene şular ýal golýaly ýurdy. Ne golýal halkymyzy ýykan ýumran ene şu güne zordy. Ama bolýa ýaşullar şu taýdan bir näçe näme okap geçeýin. Maria de la Vita ýylleşmiş ýazýar. Diktatura garşy görüşüň her türlü görünüşinde ýitki bolýandyr diýär. Ya nemesiz gurban vermän diktatura garşy görüşüp bolmaýar diýär. Şu manyda ýazypdyr. Diriliş türkmen diýen ýylleşmiş ýazýar. Halk şu wagt
Dumkada gezip ýör diye. Biz kimin sözüne inanyp hereket etmeli diýip soraw berýär. Men aýdaýyn, şo Delavita birinciden Taňry ýalkasyny ýazýan şu çok manaly kommentlerini men okuyan. Ol doğrudanam revolüsiýa klassik variantyny hökmen gan okulman ýurt düzelen hatta islenip diktaturadan başga bir döwlet düzümine ýagurlyşyna geçiljek bolsa hökmen kynçylyk bar, kynçylyk bolmasa ölüm ýetim bar, näçe bar döwletleri ýa halkyň aňyna düşünjesine bagly, ýa karşı duran güýçlere bagly. Men o pikir bilen razylaşýan, biz näçe gansız bolsun diýsek de öňde soňda ýetki bermeli bolsak, onu her bir adamyň düşünmegi gerek. Sağ bolsun şular ýa pikirleri ýazyp oturny, men şu watandaşymyza minnetdar. Ikinji soraw näme şol oglanyň aýdany? Owa Diriliş Türkmen ýazýar. Halk şu wagt Dumkada gezip ýör. Biz kimin sözüne inanyp hereket etmeli diye. Watandaşym, şo sen kimin Dumkasyna bolmalyň bir ýyl bäri şu günne bolmasa günaşaýdykken ilk baştan öýüňe inan. Öz etjek bolýan işine inan, öz halkyna, öz watanyna inan. Şoňa inanandan soň özüňe şoňa bir ýoldaş tapsa, ýamsy iki adam bolsaňyz öňüňizde durjak gara güýçi ýokdur. Şunça aýdyp gelýär. Sen özüňe inanmasaň, orna kim özüne inanyp iş etsin, watandaş. Ine şeýle sana berjek jogabym şu. Özüňe inan ilkinji nowatda. Öz etjek bolýan işiňe maňa dynanma, sapara dynanma, kemine dynanma, özüňe inan, ýa ýelim başga birini. Ol beýdip men inanýan saňa oňuny namak ol gurrundan sen özüňize inanyň watandaş. Her biriňiz diýip. Öz etjek bolýan işiňize inananyňyzdan soňra onda iş gider. O bolmasa durarsyňyz da. Kurturup mira gitseňiz bilen ýol çatyrykda duran ýaly. Hawa kime inanjagyňyzy bilmeseňiz, birden hawa ýalňyş adama inansaňyz netijesi näme boljak da ýalňyş netije berjek, yani onan bilmeli okman suratda. Yo, ne şu wagt indi döwür üýtgedi, mümkinçiliklerim elberişli. Ya şular ýalak YouTube accountlar ýüzlerçe, belki de miňlerçe döremesi gerek. O dürlü pikirler, garaýyşlar, toporlar öýdüne demele gelmeliler. Elben başladı. Barsa para. Başı var ya. O yani bir 200-300 yıl vardır demedi. O ne? Yok kıyalak onu her kim yorgun aşağıda nemet görün nokta. O ilk olmandan yanlış fikirdir. Yanlış tecrübedir. Hem kişi yani Karl Marx değil ya Einstein değil. Her kim bilenini demetmeli. O bilen bir hem adı bilip görün adam değil. Hem adı bilen adama Huday değil ya. O zatlardan katı uyuttu. Onun için ne cemiyet oyunması gerek de. Onun hükman o birinin iyiliğine düşüp yani demetmek değil zat yok. Ne umumi düşüncen demedenine devam etmeli, onun görüntüdür ondur. Yani görüntülerin başlar böyle ödünde. Benim düşüncem şeylere emine. Doğru. Yine Maria Delavita yerleşimiz yazıyor. Adam devlet üçün kuldur diyen ideologiyada halk yaşap yor diyer. O adam devlet üçün kuldur diyen ideologiyada halk yaşap yor diye. Bizim devletimizde şey. O şu at Türkmenistan'da. Ola ızman eden şıgarı olsa devlet adam üçündür deyip o. Yalan şıgar yazarlar faktist ki ine Maria Delavita'nın yazan bol ya da halk devlet üçün kul olup yaşatıyor. Devlet üçün der kaşka devlet üçün vatan üçün kul bolýan bolsak belki onu da bir yerde olmasa beýlek yerde razy boldy. Biz ýöne şu bir kanun kursu eýelerleň eline kul bolup yaşapýar. Ine şu bagryny ýakyp oturan şol. Olar ne halk taýlady, olar ne kanun boýunça geldi. Niran gelmişekler ine bu halkymyzyň başyna salyp beren ine oýunlaryna seredin.
Yo şu at halkın üstünde oynayan oyun nadanlığına ağır başı demeti günahı o dünya bu dünya hiç kime orun yoktur. Yankı edilen vaatlar nemeti çılıktan doğru çıkan yağdayda ölürüm katı nadan adam nemeleri yok. Hükümet deyip bir devleti neme diğerleri olun devletin adından güller yalak yağdaylarım yok. Yani gülleşip ölür. Ava. Coca-Cola iyileşimiz yazıyor. Ben konsustuğa adımı yazdırdım. Reis bolsa gitmeli. Birden gitsem bir portret yakacak deyiptir yani. Son halmurada videosunu uğradıp bilsem uğradarım diye. Hay berekella. Sağ ol. Sağ ol vatandaş. Ama Ava. ya o doğru. Da reise adım yazdırmak bolpuyor yani şu an 20 bin üstünde olmalı. 30 bine yakınlaşandır. Reise adım Onu deyip yazdıran. yazdıran oldu. O biz kayna adam ya tanıyanlarımdan hem nemelerden hem kayna adam yazdırdı entek alıp giden oklar korkayan olmalılar. Şuların içine girmesin deyip yurdun içine bulardan. O da bir gen adamlar öz puluyla ne diye. Ya o da mı hava gen? Arkada vaat etmeliler. Aa, O şu ne için neden o ne soru alamatlar. Ava. Ben diyenin bu nadanlığım ağır başı. Bunun ediyen rahatları. Dünyada böyle tecrübe yok. Sapara bir adam iki adamdan bütün devletin 60% halkı Türkiye'de oturuyor. Bunların vatana kaydıp bilen ne çağasını görüp bile ne olur berik çıkıp bile ne bular angrik barıp bile. Almıra. Dünyaydı oturuyor. Öz için hani Münhen'e yenen bir samolyota oturduktur. Evet dünyada buloryalık hayvan tıpatlı adam yok. Yani devlet yok diyen. Floryalık fikir ediyen yolbaşı şirket yok. Bunlar bu nadanın bir ağır başı. Bunun o dünya bu dünyada yeri yok bunun. Halmurat. Doğru. Doğru sapara. Onun sen kavat ayden de şular yakmalı yanmalı. Önümüzde kanun olmasa benim sorumuz birinci. Yok kanun yakmalı ya. Men aydam yok bunu. Halmurat. ha. Edip oturan işlerini seyrettiğinde bir dünyada hiç yerde şular yani bir edilen bir cinayet yok. Şunun edip oturan. Yine de halkının çıdap otuyor şöyle. Ne edip kanmalı. Tarihte ben Gallandiya nemesini nusku getirdim de. Hava. Tarihte Floryalıklar bolun. Gallandiya'da bolun. Gallandiya'da hakikatten uyuşurup yakıp dururlar. Yakan sonra soyup dururlar. Yani parmaklarının parçalayıp demedip yani suvenir yaptırırlar. Gallandiya dünyada en demokratik hemen önem devlettir. Ne şun içindir. Onun demeti vardır. Sebebi vardır. Şu kanunun nemesini Amerika Gallandiya'da ertendir. O New York deyip şehir vardır Amerika'da. Şu New Amsterdam olmalıdır. Yok şeyle kendine. Hava ola bir Galland milleti, bir gemisi millet, o denizci millet, bu dünyanın ters aylanan adamlar. Yok şu kanunun işlemeliliğini, şuna önem bolmalılığını demesini yübün demeden millet öyle mi? O ottan tom halmırat. Ben nemem konsepsiyon değil, ben böyle bir celil adam değil. Yani yani Floryalık neme olup durda. Gallandiya'da da zayilik olup durda. Doğru sapar. Nedir şu yani Berdi Muhammed fiyala. Hakikaten şunlarla bir minitler olup durda. Yok sen fikrin oňulap ýazýan adamla bak hat ýazýan edip diýerler. Saparaga şey diýdi ol yok de garagymyň ojary gerek gel. So derwezedäki ol gazy ýanyp duran gaz çukur var. Yo milli de milli ojar olmalı milli olmalı. Yani adamların sonra berýän seslenmesi vardı. Bütün milleti En konsepsiyon değil değil mi? Gallandiya'da Avrupa'nın orta arasında bolun da
Ölüm katı neme de değil bir geçen orada 150 yıl. Yani 100 neçe yıl geçendir. Hava Maria Delavite ildeşimiz yazıyor. Yurdun daşındakiler izne kaytsalar, özlerini organizavat etseler, protest edip bolor diye. Yöne şondan gelecek neticeni kararlaştırmalı diye. Yani şu iş edenden son o elimize näme geçecek ya da näme täsiri olur. Yanlış gitse näme olur, doğru gitse näme olur diýilen ýaly. O şu taýda ýadyma düşen taýda eziz ildeşler ertir bizim käbir sorawlarymız var halkymyza. Şoňa jogap bermek üçin, yani kommentary ýazýans, biz ekranlara ýazgy şekilde getirýäs. O bir sorawyň üstünde köp wagt durarys. O yeterli wagt. O siz ýazýaňyz pikiriňizi şunuň ýaly bolmaly şu zat diýip. Yani Benim okap berýän şol. o soň biz hem okarys bu taýdan şu ýene edil şu bolýan nämäniň tersi bolýar. O ýöne biz az sanly sorak berjek yani. Ona yetmez. Gysga gowy sorawlar boljak. Owa Harvey Specter diýen ildeşimiz ýazýar. Tanqid etseň meheme agendi bolýas diýe. Okey, meheme agendinden soraw diýe. Özüni meheme agendi diýip bilmedim, meheme agenti diýilen hiç ulanmadyk. Tanqid bilen tökmedi garşdyrýarlar da. Owa doğru düzgün kellesi işleyen, pikirlenip bilýän, dünýäden hawarly näme? Dünýäden hawarly, sowatly, gaýdusuz türkmen ýokmu diýe. Millet size yüzlenýän, halka yüzlenýär. Bulardan tolk ýok diýe. Owa Harvey ildeşimiz telefon nomerimiz durýar o taýda. Pikirin edip biljek işin var olsa ýazay şu an birinji ýazak görýän men bu ady. Barlap görür haçan açylypdyr bunyň accounty. Yok, gaýdusuz ýigit sen ödüň bolmaly. O şona aýdanda gaýdusuz ýigit. Gidip näme diýen ordan et, onu göreli. O bizden tolk bolmasyn, senden olsun. Biz sen saýaňda oturalım. Sen saýaňda oturma. Peri Pelvan iyileşimiz yazıyor. Keçeni ütüp otururlar sapara diye. Düşünmedim keçen. Haydi keçen üt diyorlar. Keçen mi ya köçen mi? Keçeni ütüp otururlar diye. Ay şu yurdun içindeki demeden diktaturan kuruluşundan neme diye söz ediyor. Harvey Specter ildeşimiz bana patgalayımlığını koy deyiptir. Bor bundan son etcekler. Keminne sen şu Gallandiyan nemesi vardır, yürütü rolikleri vardır. Şu Gallandiyan tarihi var adı. Şonları bir parçalayıp bir rolü edip koy yankı yakılışı nehiylek yakyalar tarihte bolun da atıyor. Neyem için yakılanlarını halka ağırlığın için diyorlardı. Maria Delavite ildeşimiz yazıyor. O yazıptır. Onu okuyup vereyim. Türkmençe'ye çevirecek olayım. Ama Perduşki'nin diye Berdi Muhammed'in Perduşki'nin Kukashenka'dan tapağıdı. Ama onları yok diye. O Putlerem diye bunu amon vermez deyip ay diye. Borçlar yani Berdi Muhammed'in amonu var. Amonum ne kim üstünde turgallaşıp geçiriyor. O türmede saklanan benniler var. Ayda bir gedik, hepte de bir gedik, şolar yenecik kaydı yani. Onu eşittim Halmıra da şunu giymişler. Ama onun başlığının özü ayal adam guli zenanın yine. Var bir amon, yani ol amonla bütün halkı saklap bilir mi? Yok.
ol hem doğru ya da Orsiýadyň amany ol 50 000 100 000 adamdan ibaret. Roskvardiýasy bilen alanda. Ama Türkmenistan'da bolu böyle 1000 adamdır o amanyny kenne. Ne şey düşünüyor? Ova Bayramhan illeşimiz yazıyor. İmoda istoriyada görýäs. Her kimler çağlarynyň, ýakynlarynyň suratlaryny paýlaşyp uzakdan söýýärler. Aji hakykatymyz nähili dünýä arasında näme ýazýar? Düşün mükadiye, yani nähili dünýä arasında düşün mükadiye. Men bu taýda näme işläp ýörün diýýän diýe. Doğru. O korrupsiýaga garşy illeşimiz ýazýar. Bu opozisionerler bize ýagny halka garaşýar, özümüz plan düzmeli diýe. Indi şu ýaňy aklyma geldi, aýdyp bilmän geçdim. Şu taýda aýdyp geçeýin. Yani şunun ýaly näme bar da? Häzir bir opozisiýa toplary bir hereket eden ýagdaýynda, o edip alıp beren ýagdaýynda, soň şu geçiljek sistema o halksız geçilse, soň ýene şol topar diktatura bolmazmy? Elbette bolar. Yani biz bu taýda näme diýäs? Yani halkyň syýasylaşmagy gerek. Halk şu näme içine girmeli. Ýoksa näme respublikada bolmaýa, demokratiýada bolmaýa. Monarhiýa bolýar ýene täzeden. Eger hakykatdan birine garaşlýan bolsa, şondan medet umulýan bolsa, onda biz ýene de şol 1800-nji ýyllaryň soňundaky käbir nämeler barda. Satlyk hanlar bardy da. Öz problemalaryny çözüp bilmän, orslaryň eteğinin aşağına giren, o şol dönüklerden tapawutymyz galmaz. Doğru değil mi? Hakykatdan hem şeýle şo. Şonuň üçin yani halkyň şu işin içinde bolmagy gaty möhüm. Zerur. Sebäp halk bolmasa ýene de şol öňkü durmuş boljak da adamlar hem şoňa düşünmegi gerek. Şol üçin biziň aýdýan zadymyz ähli zady halkyň özüniň gatnaşmagy gerek, halkyň özüniň goşulşmagy gerek, bilmegi gerek, saýlamagy gerek, saýlanmagy gerek. Adamlar birleşse içinden akıllysam çıkıp dur, içinden bilermenim çıkıp dur. Biz bir millet lokal geyin zada. Batır içinden şumarlı çıkman, çekinip yatarlarım var. Yani hep aragan aýdyşýar, bular da entek näme etjekler, näberli, bu birden bolmasa men nädernip garaşyp ýatan akyllylarym bar, o şämi? O janyny oda ýa oka bermejeklerim bar. Millet de bu hemmesi deňdäl ýöne bar. Ahyrky netijede bir millet çok bir birikmen uğruna çıktı. Elbette biz islenip işin höttesinden gelip biler. Ýöne men ozal aýdyşym ýaly şoň üçin biz 3 ay möhlet berýär, saýlaw geçirmeli, hemme ýurda geljek adamlar gelmeli, partiýalary barmy, beýlekleri barmy, halkyň öňüne çykmaly, hani telewizionda 24 saat çykyş etjek bolsalar, halkyň öňüne öz pozisiýasyny, öz programmasyny, öz etsem-petsemlerini meýilnamasyny aýtsyn. Ondan halk içinden özüne derek saýlap alar. Onu biz bellemeli, hiç kimse bolmaly. Onu düşünüp kırlar. Ýöne soňy gelen aklar adamlar. Şonu edesleri gelen aklar. Bir adamdan eşitmedim de vatandaşlar. Yani bilen barsak şeýtjek, yani hemmemiz gelmeli, şo taýda ýygnanmaly, yani azat erkin saýlawlary geçirmeli. Şoňa hemmece gatnaşmaly, ýurduň daşyna aklar, içine aklar, türmede ýatarlar, bir kanun basynlar, hemmejiniň hukuky den sebäp şo bir kanun diktatura 30 ýyllap halkymyzyň hemme hak hukugyny elinden aldy. Indi biz olar elinden alynan zadyny bize men tasdiklajak bolsak, onu biz diktaturany dowam etdirýäs. Biz şol 90-njy ýylyň möhledine dolanyp gelýär. Her bir grazdanyň azat erkin, indi täzeden döwlet gurýar. Şo günden başlap, şoňa gelmeli. Öňkü konstitusiýanyň esasyny.
içinin mazmununa değil, emme Sovyetika tegişli emelerini ayırmalı, şuun talabına layık maddaları girdip biz devam ettirmeli durmuş. Türkmenistan 90-njy ýyla emele gelen aga döwlet hökmünde biz 24-njy ýyla emele gelen. Vatandaşlar. Inni bir dünýä halklaryny öz üstümizden güldürmäýlik. O Niýazy döredene Türkmenistan ýa Gurbanguly döredene. Onu yaranjan yemeleri ýa bir jurnalistleri, ýazyjylary, näme ol diktorlary ine ozala Niýazy siz döwlet tapyp berdiňiz ýa döretdiňiz ine bizini garaşsyz galyp berdiňiz. Inni Gurbanguly diýip durlar sizin döreden döwletiňiz sizin ýazanyny. Inni emani pozdular, aýyrdylar ortada. Separata iş ýok. Niýazy ýok, gömdiler. Inni hemme şan şöhrady şuňa diýýär. Ertibi ölse oğluna aýtjaklar, soň agtyna aýtjaklar. Gara dene yaranjanlarym köp töweregin. Bir şudatlardan halk bolup netije bir çykaralyň, pikirleneliň, oýlanşalyň. Şoň üçin şu zatlarda gepleşikler edip otyr. Doğrusuna sapara bizde de bir ýyldan ütbeşik akyl ýokdur, ýöne bar bilýän jämidi, geçen ýolumydy, görem kynçylyklarymyzy, tejribelerimizi aýdyp berýär. İsteseňiz alın, islemeseňiz gara taşlan öz kelläňiz bilen işle. Kim garşy? Siz şo döwleti düzeltseňiz bilen barçaň saýasyny watanymyzda oturjak diýdimiz hep. Wezipe emamiz ýok bärde, han tamaşalygymy. Ýöne şo bu guramaçylyk işi üçin şol men boýnalym. Men haçan wezipe topulypdyr. Deputatlyga da halk talap edenler şo tap bardy. Onu da saýlaw bilen minister ağa mekatym ýok. O wezipelere barar ýani. Vatandaşlar gelin şu meselelerde bir iyi gençlik. Hani yan bir ýazyp kemine sen özüň bilen ol yaranjaň. Kime yaranjaňlyk etdik kemin? Ine men bir ýyla golay wagt ber şu bilen işlesip otyrym. Kime yaranjaňlyk etdi? Fiýla hormaty var, ula ýerine kiçik. Aydın, şonu etmedim. Şu atmayan başlığım kemine. Hana? Estağfurullah Safar abi. Özü berip otý adamly pikir etme. Biz ona bir zat diýäsmik. Yok şeydip yaşlar çıkarmalı, ana kıyız gelirler, aktivleşip dur. Bizden interview alında biz özümüz aytacaktık. Hani Gowharcıgymyz çıktı, hani bu Tökse Dogolmyz çıktı öz başına. Ine onu da attak yani. Sen näme Türkmençe gürlen akty yani. Seret tapýar. Ine hem problem oturdy. Ýardyny orçça gürleýärler, olary böyle. Özlerim şon talap edýärler, özleri ýarsa ýazýan zadyny ýardym rusça ýazypdyrlar da. Men ikellep razy Orlayan, öz ene dilimiz bilmesek biz onunla hiç milletten, onu bilmeli, onu gorumaly, onu ösürmeli. Ýöne her bir adamın akbaly deň däl. Düşýänmi? O men sapara kimizin ol bir ýazypdyr, şol ýaşulary saklapdyr dilini 30 ýyl ýaşata da şeýçedi. Hawa ýöne biz ondan öň alan ilmimiz var, alan bilimimiz var. Okan tom yüzlerce tom kitaplarımız var. Türkmenin ähli klasiklerini okuduk. Dilini bilýär. Biz öwrenşen şu zatlary. Ondan bizden çykana, niýatyň döwründe dogulup ilim al, bilim al, bile 9 klas bilen ulalar gyzgelerler. Oğlanlar şu pul 50 ýaşyna aşağı akyl. Ine ondan 9 klas bilen olar haçan kitap okudy. Okuma wagty boldymy? Paxta meýdanynyň göz açyldymy? Ha? Halmurat. Ondan näme üçin biz olardan soramaly şu zatlar? Sen näme üçin bileňäk özüňe ýarym ort, ýarym türkmençe ýazyp otyr. Bolmagy beýle zat watandaşlar. Bir utanım, uýalyň bir denan maşgala beýdip çugdurup oturmaň. Ýa-da ýüzüňizi açyp geplen bilen görelik kimin şunu diýýär. Ýazýan. Aýt dille urlaýanyňa bildirtmek üçin gel ýanymyza. Hawa gel o çykyşa çytaýdy. Aýt halkyňa bunu şular ýar. Ine men bilýän idi. Gel senen barlak göreli. Bir kısan goş oku bolmasa magtym bolan ýa molla nepesen lirikadan mundan näme oku bizim Sowet döwrümizin ýazyjy şahyrlary bolmasa soňra okulardan okar ýazat ýok. Halmurat, o sizin prezidentiniz hiç dille de urlap bilen o. Sizin diýmesen o niýde prezidentim? Para bey. Amlyňa ýaşyny. Yo yankı ýydaý diýen taňa diýipler. Halmurat özüm. Halmurat sizin prezidentiniz diýen meni özüme çekip otyryn. Ýaşullar şu taýdan bir näçe näme okaýyn ýyzyda bu şekilde. Pal Romanik ýyldaşymyz ýazýar. Öňkü respublikalaryň hemmesi Putinin gol astynda diýär. O doğru ýöne içinde çıkanlar hem bar. Mesela Kazakistan, Özbekistan, Ukraina, Belarusyanyň halky. Olaryň kontrolünde Baltika döwletler hemmesi. Azerbaycan çıktı.
Yani yöne kontrolünün aslında tutacak bolýa. Ýene ýanky şu meselede şoňa gelýär-de. Türkçe Wat galanı esasy Owa. Türkmenistan galy. Owa indi ýanky türkçe gürleýän meselesini aýdyp bereýin. Indi konsolosluğa ýakyn wagtda gidip gelen var tanışlardan. Owa indi bizim Çerce ve Daşozun bu Özbek tarapynda ýaşaýan ildeşlerimiz öz aralarında gürrüň edýärmiş. Ay men bu taýda türkmençäni ýadymdan çykardım, rusçanam gowy bilemok. Türkçe gürlesen gahary gelýärmişler bularyň diýe. Näme gaýtargy berýärmişler şonuň ýalyp aljyraşyp durlar diýär şo gapyň agzynda. Nämemiş? Ya rusça gürlemelmiş ya da türkmençe. Türkçe gürlesen ya da sehelce Özbek aksendine gaçsa dili. Soň gahary gelip owa neme diýärmiş. Näme diýär? Owa jini tutýar diýip aýdýarmış. O taýdaky. Gürrüňdeşlik geçiripdir de şo taýda. Ildeşimiz neme boş durmandyr. Konsolosluğun öňünde propaganda edip gaýdypdyr adamlaryň içinde. Ýöne şol neme diýärmiş? Halk howsala düşüpdir de. Bizim başımızı yakacak sen deyip. Ýöne indi şu taýda aýtjak zadym 3 sanak dil goýsa, birinci ýokarda türkmençe, eger türkmençe bolmasa şu aşağıdaky dillerden haýsysyny saýlap aýtmaly diýseler, mantykly şekilde. Rusça gelmejegi belli de. O senin dil guruluşuna da dengelenok. O senin hiç zadyň däl. Däp desuruňam däl. O diniň bilen bir değişleri yok dilin. Köplenç diniň täsiri bilen beýleki şu diniň dili geçýär de. Onuň bilen bir nemesi yok. Türkmençe ya da Özbekçe ya şoňa benzeş diller gelerdi ondan soň. Doğru Evet. değil mi? Hakyky. O sen Türkmençe gürledi ya ona Rusçalap ýazýarlar. Bebe yani şu pasolluğdaki ya da konsolosluğdaki işleyen adamlardan egzamin alsan yeni dillerini Türkmençänem bilen oklar. Yok Rusçanam doğru düzgün bilen oklar aslında. Rusçanam bu dil bilýän nälerdir Türkmençäne düýbüne Türkmençäni bilýän dil sizin prezidentiniz bilen ok. Kemine ben aýdy otyrna. O bizim prezident. Ýanky Sizin Benim kemine sefer- bastı. Ýeme. Putin'in prezidenti diyelim o bizim. Ama dilli meselede men şu taýda ýene bir zat goşaýyn. Ene bir situasiýany şol ilçhanada turarlar bolsun, ol hökümetde turarlar bolsun, siz bir zaty göz öňüne getirin. Şu ýurduň daşyndaky 2 million goly Türkmenistanly. Ýurduň içinden meýletin çykyp gaýtdylarmy? Din salmagy ýa-da işläp çağlaryny eklemek üçin gaýtdylarmy? Ama zahmet migrantlarmy? Şu soraga doğru dürüst jogap berseňiz, onda şu dilli meselede doğru dürüst jogap berersiňiz. Eger şol adamlar öz ýurduny işläp ýaşap çağlarynyň arasyna oturan bolsa, onun arasynda türkmen dilini gürläp ýörmeli. Emma bilen gelip işleyen döwleti ýurdy adamlar Türk milleti bolansa islesen islemesen şolun dilini gürlemeli. Hani biz sapara kimiz gürleşip otyrsa Şiwet dilini biz öýkelemde olar türkmençe gürlänek. Ya onun bizden öýkelenmek. Devletin borcu vardır. Yani televizyonda, radyoda devlet dilinde yeterlik derecede her türlü materyaller günle berilip durmalıdır. Şöyle ediyem devlet. Yok. Yetmeyen olsan sen yapokun o adamlardan onu talep ediyen. Doğru. Ya o neme almaya, ona mantık almaya. Ine ustad ýene bir misal getirirler. Ine Finlandiýa goňşy döwletimi. Şolun ikinci resmi dili Şwed. Evet. Olar bir döwlet bolup şeýle ýaşan adalarym bile o deňizdäki. Yo inni şolary hormat bolsun diýip Şwed döwletini, Şwed milletini, Şwed radiosyny we telewizionyny günne bir näçe tagatlar finniline täzelikler şolar ýaly berilipdir. Onun İki devlet arasında. Biz bolsa öz milletimiziň içindäki oturup kowçumlygyny oturup halka dil ýetirjek bolýar. Sen o dille bilgürläňek. Sen şoňa hormat goýýan bolsaň, sen muny özbekçäni gürle, türkçäni gürle. Men bilemek, men aýdýan men bilemek diýip. Azyr dilini gürläp bilýän, türkçäni ýok.
Öwreler wagt geçer. Ýöne men ene dilim bilmän, ya ene dilimden ýokarda hiç dilim goýmak, rus dilinden beýlekdirim hiç asanam goýmandymy. Ýöne men öz ene dilim bar. Ol her kişinin ganynyna oturan zat, onu ýol ýydyna barsa şulardan bir hemme türkdäkiler merti türkmençäni daş edip görünýär. Merkem Türkçe gaçya käti, yani İstanbul'da bir ay kay yaşadım Türkmençem gidiyor. Seneman arasında Türkçe sözler aydı, o da görülendi. Men düşünemek şu zatlar doğrusunu aytsın. Türkmen neme ben onları ben öyle yurdum yalak otayda hiç yabancılık çekemok men. Ya sen o tarafına tüvelemese para o Türklere daydı o din siz bizden çıktınız biz sizden çıkanlar. Türkler yok o kabul eder ona hiç illemeden. Yani Türkmen sözünü ulanman Türk olup bilesi yok. O Türkmenliğinden utanyan olsalar olak Türklüğünden çökme edip olur. Yok onun geldiği aytmayalar hiç açanan barbur. Olur bizim Türkmendik deyip aydiyalar. Yok yani ben Türkmen değerleyen Türk kanunu varlasın. Tüyünü varlasın. Aradan 800 yıl geçse de şol ben Türkmen deyip aydıp bilýär. O toprağım bizim nemelemizin toprağıdır. Hiç ayrı nememiz yoktur. Yaşlılar okap geçen yine de korrupsiya var şiirleşmesi yazıyor. Adamlar imoda, Instagram'da paylaşın gepleşikleri. Lanet diktatura karşı göreşýäninizi bildirin diye. Bolya yerli yerden teden paylaşın kömek edin bize. Kökman bizim çıkışlarımızda kim kimde orta sabit diyen varsa ahir sonuçta diktatura karşı işleyen varsa uğradın imoduydu, näme beyleki deydi. Hani bir yeme bir oğlan çıkarıptır video rolik sapara men özüm kiderlebetde durup geçer. Şu täze ýyl gutlagyna edip şeýle bir akylly ýigit, şeýle bir ýaşyadan ýaş arzuwlar edipdir da öz halkyna deň duşuna täze ýylyny ilmli bolmak, watany peýdaly bolmak. Aferin. O dignedim ben tüwelem. Aferin. Hani hiç o ýigit partiyada däl, o ýigit döwüşgeni de däl, hiç halk ine. Şular ýaly halk gerek bile ýerler. Ýokman gelip biziň gaplarymyzda oturup görlemeler, öz alyp bardyn işini. Hani o altım inimiz var o yemedaki, Orsiyettaki. Hani öz başını televizyonu açıptır YouTube'da basardığının hem özü gurle hem Türkmenistanlardan interview alıp yine bir yıl yarım yıldan sonra yine tayyar sana yine Angravaş aktivistin biri şey deyip kadınlar yerlerden ayağa kalmalılar. Bir eder karşı oturmalılar. Ya o her kim edip bilýän ne diýer bilim edip bilýän bir adamyň etmeli adı ne diýer o biz hemme kişi ýerine hemme de edip bilmez. Yo ine Hudaýa şükür adamlaryň hemen bir topar düşünüp başlapdyk. Şol işleri özleriniň goşulmagynyň deri urdugyny. Diňe şondan netije boljagyny bilip durlar da indi şoňa girişip başladylar. Indi şol Tomsak situasiýa ortadan gitdi. Indi adamlar gözgelli, gışgelli görüp oturýar, ýurdun daşy. Hökümetiň öýden alyp barşy. Bulary da ýurdu barylmajagyny. Yo bular Halmurat çağlarının gelecekleri için etmeli. Öğlerin eğer bolcağı bolonla köpsünün. Yöre olan çağları var. Doğru. Çağlarının günü bulonkudan ömervet olmalı. O da görünüp dur. O da akıllara yetkiye köp kişi. O öğdüğünde nevzinde ağırmadı. Şimdi öğd yani çağlarında çoğulluğunda artıklığında çoğulluğunda nevzinde ağırdı. Çok için edilmeli. Yani şu meselede doğru düşünen haklar da yani yurdun ýagdaýynyň kynçylygyny bilýärler. O şu taýdan biz ýa çağılymyzy alyp gaýtsak razy boljak diýdi. Ay ho onu yurt kime galjak? Çağılyň alyp çykdy. Deme Halmurat keminäni demeyi gitme haýyş etdik de bir ketel wady. Sen öýüň bilýän. Awa. Atan oğlunu. Kömeği varlarına kemiğine şöyle bir gurrum var. Bizim adamlarımızda kömeği mi edip bulunu? Öyle kömek çoğur ya. O bananda da onun çoğuruğun naka adamlar. O yankı yemeleri katı üç köşük.
Ay owa şonu bir gürrüň bereýin säge. Bu diňe ola adamlaryň problemasy däl. O jemgyýetiň problemasy mı? O cemiyetin probleması. Ama indi bir ildeşimiz haýyş edip ýazýar bir hepde boldy. Bir hepdeden bäri ýazýar. Emme zadyny uğratdy. Bizi ziyaretine gittik. 2 kişi bolup. Indi Öyle- biz öyle bardyk. yaptın mı? Siz näme üçin geldiňiz? Siz bizim başymyzy ýakýaňyz. Ya hapa gepler içinde bar garşyp gidýär. Görgüller kändir sowat bolman soň, sowat bolmasa da medeniýetden nesibiň almak kyn bolýar. Şonuň ýaly bolupdyr. Indi ol hassa gaty agyr ýagdaýda. Yani gaty agyr ýagdaýda. Diňe çağalarynyň adyny sanap dur. Bu taý işlemäne gelipdir. 2 ýyl bolupdyr işläp ýörenine. Ýöne şonuň ýaly ýagdaý başyna gelipdir da. Ona benzeş gatykän, yani rakdan soňky, yani şu geçen aýyň soňu bilen şu aýyň başyna çeldi de. İkisi öldü. Birem hastanada. Aýal. 3 sen marly. İkisi Öyle. öldü. Juwan adamlar garryda. Yok, o yaş entek 30 ölen 35 yaşlarında şonun ýalak yaşları var. Yine bular konsulsiýadan kömek soramagyna, hatta geçen giden ýerimem, ildeşimizem. Hiç ýyly konsulsiýadan kömek ýok, hiç saat berilen ýok. Ya berilmeýärem sä, olar nemetdiň de o başyny näme diýilýär, goltugynyň aşagyna gysdyryp gidip barýarlar da. Olardan o kömek sorama bir ýalňyşlyk bolar ýa-da akmaklyk bolarmykan diýen konsulsiýadan. Ýöne şu taýda kömek ediljek wagty nämemiş ýurdun içindäki ýakynlaryna basyş edýärmişler, şonuň üçin kömek etmeli dälmiş. Ýani o ölmelimiş. Menem soň aýtdym, seretdiýdim. Ölmegiň 2 görnüşi bar diýdim. Biri ölmek öz ajalyň bilen. Beýleksem duş gele ölmek diýilýär da, rast gele ýa-da randomly diýilip aýdylýar. Tötenden ölmek. Ýadyma düşmez sapara. Tötenleýin ölmek diýilýär da buňa. Yani aslında onun bilen puluna nem edipdirler. Aldırtdırlar. Eline pulunu mu aldırlar? Onu bilmedim. Şu başta hastalığı yüze çıkan vakti seni men doktoru, gow doktoru alıp barjak diýip puluna mı alıpdırlar elinden. Kim alan onu bilemok. Umuman elinde pulam yok. Ve seredýän adamam yok. Yani bar da onun ýaly seredilmeýär abi. Yok diýip aýyşym demese. O wagtynda görkezmeli, barlatmaly. Ýaş bir oglanyň elinde gördük biz bunu. Ýene şonuň ýaly ildeşler, sizin pikiriňiz näme şu ýagdaýda? Yani ben näme geljek bolan, bir tarapda adamyň jany bar, ol ölse 2 çağa ýetim galýar. Ondan soňra iň uly nemesi var, täsiri var. Olam diktatura, aýlawly ýol bilen kömek etmek bolýar bu. Korkýarmyşlar. Ödüm kömek doğru ýaly. Özem kömek sorýar. Gaýrat edin, sizden başga kömek edýän ýok diýip aýtdy. Öz ağzy bilen 2-3 gezek aýtdy. Indi ýagdaý şonuň ýaly. Acı. Ýöne şol näme bolsa da o diktatura goramaly diýär-de. Şol adamlar. Can vermeli bolsa şonu goramaly diýerler. Men şonu tarly edýän adamlar. Şol bir nemesi var, bir gepi var o taýda. Ýoksa bunyň ýalak bolmaly däl. Hep ol ýigitiň özünde däl kemine. Ýok, ýigitiň özünde däl hakykat. Ýok, ol ýigit men onu irrakdan tanıyan sebäp şol bir kerde jaňlaşypdy da şol ýazmy tom emer gystan soňra o sesen tanış adam tanış maňa bulagma gelip durdy.
Şol ödülü bilen aýtdan sizden maşa men howsarym ýok berdi, kömek etmeseniz ýaşylyk bir pawk. Bir biraz ayağa galar ýaly edinmen. Ene ahli işin taşlap kemine gitti ýollaşy bilen. Ene barsa da şeýdip ýüzüni rup goýber ýaly ýanyna akdyran. Olaryň türkmen ýok. Nädip bizim bir bir milletimiz beýtir haram öldürme. Näme doktor akitmeler, Lukmany gorkozmeler. Hiç olmany keselhana ýerleşdirmeler. Mümkinçiliklerimiz bara solar ýaly etmeli. Biz bir millet aýna şu taýda gorkozmeli öz bir milletligimizi. O iyi biçip ol törde gysarp ýatanmyz bilen biz görogly bollugymyz bar, watandaşlar. Şular ýaly ýerde gerekmiz bir. Indi şoň daşyna duran adamlaryň diýýän sözüne seredin. Olar näme esaslar diýip. Ya indi şol Qurban bolan gasyn çykmazlyk üçin haram ölmeklige men halal bolýar da onu şulaň edip oturan işi. Haýsy bu hada kanuna soýa, haýsy bu dine soýa bolan edip oturan işi. Ne? Bolupdy şu meseleni biz şoň ýyllar bilen çykşak olur aýtdylar da ýa-da ondan siz bilen bäri çykmaly bolsaň onu goýup bolsun etdik erte buyurur. Neden anlamı şu var da aýtjak zatlar var. Ýurdun içinde saglyk saklaýyş var. Oňa da geler näsip bolsa ýa-da watandaşlar sizden bir oýlanyň, pikirleniň. Biz nirelere gelip ýetdik. Bir hatta haýwanam öz ýemesini bir şol taşlak gidene tokoýdy. Eýerige diýerler. Biz näil insan bu ýagdaýlary bir derejäge gelip ýetdik. Gaty elbet, gaty gynançly ýagdaý. Özüňiz hana öz araňyzda oturup watandaşla bir pikir edin. Nähil millet bolýar. Şeýdip şular ýaly ýerde musapirlikde bir kömek golky bermejek bolsak, onu biz nädip ýurdum içine täze döwlet gurmaly. Kim bilen gurmaly? Ýok, berjege de berdirmeýän boldular şol elbet. O da ahli işin taşlap uzakluğun yol geçmeli men İstanbul'un bir çetinden o çetine. Yürüyüp gittiler halinden haber alıp şu ýagdaýy yerine öwrenip soň näme etme kömek etmeli bolsa şonu planlaşdyrmak üçin. Ýok, sizin kömegiňiz gerekden. Onu oglanyň öz aýdyna, töweregine aklar aýdy. Onu nerese ýetjek derejesine ýetipdir. Onu Allahdan çeýnejek çöpüni dogurnan etsin bol. Yani böyle ağır yatan hassa zulüm etmek bolmaz da ne edip ýaşajak galy ondan soň. Başga näme bar kemine ýazylan zatda bar şondan. Ferhat Iklimov ýerleşmez ýazýar. Vay be. Ölen de gorkup ölmeli boldumy diýä. Şu diktatordan gorkuşy ýaly Allahdan gorkany oklar diýä. Gaty dogry diýipdir şonu ýazylan. Ya gorkmagam bir däpde sura garşyp gidipdir ya bu. Yani nädip gorkan diýsen düşündirip bilen oklar. Olardan gorkýar. Halkam olardan gorkýar. Olaram halkdan gorkýar. Ya şonuň ýalyk bir näme. Olar halkdan gorkany görnüp dur. Yo halkdan gorkarlar sebäbi näme bar? Bir oyanan ajdarha var da entek o gowaň içinden sesi gelýär. Bilip bilen oklar ajdarhanyň o ululugyny. Ağzından ot çykýarmy, çykan okmy, yakarmy, yakan okmy diýip sapara. Yakar Kemine. O ajdarhany Ağzından kakywarlyň sözü. Elbetde yakar. Olaň gorkanyny ýene bir mysal barda, ol ajdar neresi ol ýollaşy bilen iki adamy şol körnü dağdyň harabalygyna gabap yüzlerce bir tehnikany sürüp, müňlerce eser sürüp şol garşyda iki adam almak üçin. Emma şu müň adam şol köçe çyksa öýder balagyna çykyp mira başyna atyp gaçşan bilen aktar. Halk şumal ýa ikirjiňden durda. Bir gün halk ayağa olur ädimi mädip bilmeýän tagan içe. Ýani birinji dökülen gan şolaň boýnuna bar. Şondan soňra ondan halk olan ganyn fiil edip aktyrsa da haky bar. Şonu bilip goýun, güýjülenjiler.
halkın birinin elinden ya boynundan daman ganyşy, senin hemmäňiz onuň ganyny sil bolup bakar. Elini halkın elinden tutacak adam bolmaz ondan sonra. Kim bolunlar? Dereceni ýagdaýy şo ýere getirseňiz, yani aljak hakkınız şo var. Diňe özüňizde ýygyňyzda kılınan dat gününe. 30 ýyllar arky nemede birinji sorumuzda şu eskerleri ýapdan çykartdyrsa. O eskerler var da ha ona aýdyp geçecekdim. O esker hünerdir. Ulur meslekdir, hünerdir. Şunun siýasat eline alan soň şunun dargydy da. Siýasatçyň hiç bir nemesi etkere yani kızılçılığı vardır. Şondan aryk geçmeliler. Siýasat baran ýerini uğraýandyr siýasatçy. Yetkerimden şu siýasatdan goramaly. Şoň üçin biz ne ýeň wagtda Politeysk akademiýa bardyr, ýöne şolar ýalyk etkerini emediýän akademiýa ýokdur. Haýsy önemli. Ýok bizde. Ya harba akademiýa ýok. Haýsy Ada mümkinçiligi ýok taby. Däri İslam harby ýok biziň ýurtumyzda. Sapara bilen hemmesi o çerçe var. Paxta ben datdan uçup gitdi stolbada. Olar şol bir şarat dinleşde gaçyp gitjekler. Ol sonra ýazan ýyldaşymyzyň özü wayennimiş. Ýa-ni ýokarda bir okap geçdim de. Türkmenistan üýtgeden ýagdaýyňyzda wayen nähil üýtgär diýen ýalakra edip sorapdyr. Ana üýtgäni siýasatdan aýry bolmaly, olaň bir mertebesi bolmalydyr. O aýlyk günlük nemesi ýokary derejede bolmalydyr. O esker biziň iň önemli bir sütündür bu döwletin. Esker diýmek döwletiň saklayan kuruluşa. Ýeme ustada men dolary üstüne ýeme watandaş sen eger özüň harby bolsaň bilýärsiň şu kun biziň döwletimiziň harby gurulugy näme derejededir onu aýdyp oturmaly. Ýöne gelecekde ýöreýte harby doktrina bar Türkmenistan. Ondan soň içinde ýa-ni meýletin goşulmaly bir topar ýerde şol hakkyny tutmak bolsun ýa aýlykly. Sen harby borjun bar diýip 1 ýyl 2 ýyl ýaşygitler ýığnanmyz bilen o taýda professional armiýa bolanak biz professional guruluga geçmeli wagt geldigiçe. Ola professional demegen diýmek aýlyk gulluklar taýda taýda gulluk edýär. Ola bilýär janynam üçin watany pida etmeli. Ýa gaýtmak ýok, olara diňe öňe gitmeli. Watany goramaly. Gerek bolsa janyny bermeli. Şoň üçin olara ýa-ni ýeterlik ýa-ni maşgalasyny dogry dolandyrar ýalyna aýlyk gulluk bilen üçinetmeli. Ýa taparagan aýtýar. Ol harby doktrinaymyzda görkezlen bolaram. Sonra ýa-ni parlamentde aralyk maslahatlaşylar. Armiýan bu durkuny ýetmeli bar elbetde. O armiýanyň şu siýasat aşagyna saldy da. Aşagyna saldy o depelýär. Siýasaty siýasatdan aýyrmaly diýär Garaja deňiz ýyldaşymyz. Siýasaty siýasatdan aýyrmaly. Şol derejäge gelmeli diýär-de. Näme barana siýasaty siýasatdan aýyrsa. Siýasatym öz ornunda bolmaly, ýöne onuň bir galypy bolmaly. Şo galypdan daşyna çykmalylar siýasatçylar. Ulan bir elini gaznadan aýyrmaly, bir elini beýleki häkimetiň pudoklarynyň aýyrmaly. Ana şonda olaryň öz ornu bar siýasatçylygyň. Siýasatçy döwlet ýok, ýöne dogrudur siýasat ýöretmek gerekdir. Oňa da ýene de şo döwletimiziň aýşymy diýär bir öňde goýan doktrinasy bolmaly, bilen etden petsemi bolmaly, planlary, meýilnamasy bolmaly. Onuň halk bilmer. Siýasatçy bolan bir topar guruluk edýänler dürli toparlar bolup biler. Ýöne şolaň haýsyn emesi doktrinasy ýa-da aýdyl meýilnamasy halkymyzyň, döwletimiziň, milletimiziň, watanymyzyň
peýdasyna boljak bolsa ýa şol has bähbitli bolsa şona halk ýa parlament ýa premier minister umumy halk şu diye onun bir adam däl ýa bir gurama däl ýa häkimetin bir puldugy däl. Hawa gulluk 2 ýyl gatykän diýip aýdýarlar ýyldaşlarymys. Şonu azaltmaly diýe. Profesional armiýa geçilenden soň asla olar ýa çağırmagam gerek. Goý mekdepden soňra ýaşlar gidip ýokary okuw okasynlar, hünär alsynlar, tehnikumlar bar, beýlekler bar. Näme gerek? On 2 ýyl ýene-de okuwdan soň öňkü bilenjesini hem ýadyndan çykarýar. Watany goramak üçin, Türkmenistanyň serhedini goramak üçin şuň kyýaly munça adam gerekler. Bular şu halky gol edip saklamaň bir formasy, ýene-de şu kazarmalara getirip bular urmaly, ýençmeli, welayetler birek garşy goýmaly, komandirler ullanmaly. Garaşy bir ýerde wejaralyk bolsa şonu etdirýärler. Gerekmi şeýle armiýa bide ýa şunça mukdarda. Almurat armiýany keypine oçura durup bararýalyk ýagdaý öğretmelidir. Armiýa ýagdaý ine İsrail'le erkegi oglany tapawdy ýokdur. Hemmesi armiýa höwet bilen gidilýändir. Hemmekçiňe borjudur. Armiýada da gaty kän durmuş nemelerini öwredilýändir, hünär nemelerini öwredilýändir. O armiýada ýa-ni dostluk, vatan köýgüsü hemme zat protaýda tiňdirlýändir. Oňol durmuşda da ýa-ni armiýada gullukdaşy nemeti ýa-ni jan dosy alakdyr. Bizde sapara gulluk edemizden soň hana gördüňa, şol bir dowr gulluk eden ýigitler soň dogan tapşan görsen ýaly ýerde geçdi bir ýerde satışdy. Şertleri elbeden bolsa diýen. O inne bu zatlar gal dogrudanam şol ýa-ni İsrail'in goşunlary daýdylarmy olarda ähli umumy ýa-ni harby gulluk borjy bar, erkek göbekli bolsun, islagylar bolsun. Şwýçariýada da şonu alak. Şwýçariýa neutral ýurt. Hökmen Şwýçariýada soň ýaly, soňra olar rezerwde durýarlar. Şa urus ýagdaý ýyglan edilenni öýünde şo ýaraglaryny öz seyflerinden alyp gönüwarya barmaly ýerini bilýärler nerede ýygnanmaly. Watany gorama herkesin ýemekdir bu, borçudur. Onu ýylda bir gezek, 2 gezek şol türgelleşik geçirip durlar. 10 günmi, bir hepdelikmi, 3 günlükmi. Şol türgelleşik hökmünde. Ine onu bolup birer. Biz akidiýe çağıjyk mektepden soňra nämen görüp dur, onuň eşek ýaly ulan ýaly. Elbet o var be. Almurat. O avtomat näde tutmalygyny ben o görgünde 3 ok atanak 2 ýylla. Onuň o näir arny bolýar men düşünip. Awat çağat berip maýyp çağal ýalar ýydyny. Maýyp bir, eger maýyp bolup gelse onuň tabydyny getirýärler öňke. O da var. Bir soru var şu taýda. The channel video ýylyçymyz ýazýar. O Daşary işler ministri diýe. Daşary işler ministri Raşit Meredow näde ministr boldu diýe. Aslı Tatar diye bilmedim. Aslı Tatar diýende Tataristandan mı gelipdir bu? Tatar mı, Azerbaycan mı, bir daha öyle. Türkmençe bilen ok Moskva sayıladım kendiye. Reşit Meret mene odal öz görünen adam däl ýöne. Ben bar bilýän adam şonuň ýeme kakasy Türkmen, ejesi Azerbaycan. Onu niýazyp şo ýöreýte öz ýanyna getireniň ýene bir sebebi başta şol näme Institut Demokratiýa diýip bir Türkmenistanyň şol daşary ýurtlar gözüni çöp atmak üçin Demokratiýa institutyny döredýärler Türkmenistan. Yalan. Gülküden şol aýtmam öýle. Ondan soň üstü bilenen soňra şol Azerbaycan Türkmenistan konfliktini şo Reşidi uradiýa sebäp şolaň dilini bilýär ine hamala Azerbaycanlymys ýarym Azerbaycanly ýöne niýasyň awraýyny gorýan adam hökmüni görkezip niýap şol üçin şol öz ýanyna aldy soň bilem ýeme bilen kaka tarapy meni bar maglumaty göre men ondan anyk diýip aýdyp biljekler Reşit Meretowyň kakasy bilen Gurban Gulyň kakasy ikisi garyndaş. Ine şol üçin
şol gurban bolup şunça ýyllap Reşit Meredov ýanyna saklap oturanyň bir emmasam şol bilen baglanşypdy. Sebäp ol Niýazow hökümetinde näçe ýyl oturdy. Şu mahalyma ýam 14 ýyl oturdy. Demek bir emmasy bolmasa guýruk bärde neýlesin näde türkmen bilen öz emmasy bar. Demek hem garyndaşlyk tarapy bar, hem ozal Niýazowyň döwründen bäri bilen ol daşary ýurda çykaran pullaryň hasapçylary nerede, ýa-mesi nerede? Olduna zadan hramıftarlar bu zatlar. Albrat bana tanıyan demem değil çöpümden. Adam bolsa tanardım. O adam çıkan yerinden ne tanıyan olmasa. Ýaşular şu taýda boldy däl, gatkan bolupdyr 2 saat. Ama 2 saat bolup barýar. Sen Ya kemin. Owa size içerik koýuwerňe kemine ýöňe tana ýa-ýaly olar olar. duruzmak isleýän. Ana. Ýaşular. Owa. Onda ildeşler sağ olun. Ertirken ýatlat diýenen bir gezek. Owa ertir nesip bolsa bizim size berjek soralarımız var. Giň işleyin boluruz. Yani 4 adam bolup oturmakçı. Aýdyňam gelýär. Gelýärmi aýdyň ertir? Owa aýdyňam gelýär. Owa şunuň ýaly aýtjak zadym. Ertir biz dinleýäs. Owa sapara dinläp bilirsiňiz. Çydap bilseňiz diýär. Böyle vatandaşlar sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Ertiğine. Sağlıkta görüşelim. Ekrana duruşlar. Sağ oturun. Sapara sağ ol sana. Kemin